Aşgabatda Türkiýanyň eksport haritlarynyň iri ferisi geçiriler. 2026-njy ýylyň 10-12 fevral aralygynda Aşgabat şäherine 12-nji Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň ferisi geçiriler. Fergi Türkmenistanyň Sewda Fenat Edarasynyň binasynda guralar. Bu fergi Türkiýanyň durly pudaklaryna öňdirilýän ýokary hili eksport haritlaryny giň köpçülige we işebir toparlary tanatmagy maksat edinýär. Guramaçylar ferginiň ähli pudaklarda sewda hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin möhüm meýdança boljakdygyny belleýärler. Fergide arafaçylyk we şahsy arafaçylyk önümleri, avtoşaýlar, çörek kärhanalary üçin enjamlary, owu hojalygy üçin tehnikalary, guruluşyk materiallary, aşhana enjamlary, kansilyar haritlary, öý hojalyk tehnikasy, mebel, gaplama enjamlary, konditor we şokolad önümleri, süt önümleri öndürmek we saklamak üçin enjamlary, şeýlekem zeriýatçylyk üçin basyş formalary görkezdiler. Fergide Türkiýe Respublikasynyň öndürýän başga-da köp sany käbirki zaman haritlary we tehnologiýalary tanışdyrlar. Bu çäre Türkmenistanyň we Türkiýanyň işebir toparlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk puhtalandyrmagy, täze sewda gatnaşyklaryny ýola goýmagy we tejribe alışmagy uly giň mümkinçilikleri töredir. Fergini Meridian International Fair organizasiýon guramaçylygyna geçirmek meýleşdirilýär. Guramaçylyk toparlary ähli gyzyklanýan işebirleri, kompaniýalar we raýatlar bu halkara ferge gatnaşmany çagyrýar.